Vice-premier Haqı we Bagdaýhan etraplaryna gurulýan iri dokma toplumlaryny hünärmenler öňe üpsün etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Ýokary tehnologiýalar ornaşdyrylan büýük kärhanalar işe girilenden soň olaryň döwrewap tehnologiýa enjamlaryny netijeli ulanmak hemde dol kuwatyny işedip ýokary hilli öňüm çykarmak maksady bilen häzirki wagtda olary ýörüti hünärli işgärler bilen üpsün etmek orna işler alınıp barlýar. Şoň bilen baglanykda Ahir vilayatynyň we Aşgabat şäherindäki başlangyç we orta hünäri okuw mekdepleriniň binýadyna degişli 2-3 aýlyk okuwlary açmak meýilleşdirilýär. Bilim ministrligi we Ahir vilayatynyň häkimligi bilen birlikde gyýytka möhletli ýörüti okuwlaryň meýilnamasyny işläp düzmek, çeýlegen büýük kärhanalara gerek bolan ýokary bilimli hünärmenleri, tehnologlary, injenerleri we beýlik hünärmenleri teçip almak üçin degişli ýokary okuw mekdepleri bilen işler alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde öňde barjy tehnologiýalaryň ýurdumyzyň hemde dünýäniň iň gowy tejribesini ulanmagyň etatyna, orduş tenagatyň çal tepkinlerden ösmegi netijesinde ýurdumyzyň dokma tenagaty diňe bir içerki badarda däl, eýsem daşary ýurtlarda da beýsleşige okuýplygyny ýokarlandyrýar. Dokma tenagaty äger türlü serişleri kuwatyna ýa bolmak bilen Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň gaýtadan işleýän puwdugynyň okunly ösüşiniň aýdyň misalyna urildi. Bir puwdoň ölümçük binýady ýylygyny döwrewap başdyrylýar. Ýokary hilli taýýar ölümleriň görnüşleri giňildiriýär diýip döwlet başçylygy aýtdy. Bu ýolgamda görülýän netijeli çäreleri ýaş hünärmenler çekmäge hemde ilatyň işlen üpçünçligini gowlandyrmaga mümkinçilik berdi. Milli lidermede dokma puwdog üçin degişli hünärmenler taýýarlamagyň wajypdygyny belläp, vice-premieri okuw idaralaryny şu maksatlar üçin giňden ulanmak boýunça degişli çäreleri görmegi taşyrdy.